Hemen salam. Bu obzorda klassik maşin. İsteseniz antikvarat deyin, isteseniz retro maşin deyin, tapavut yok. Lada 21.0 var. Halk arasında bu maşinin lakamı Kopeyka. Inni birinci bilen aytmazat näme üçin Kopeyka diýilýär. Kopeyka Lada 21.0 bolan sebäpli soň 0 gidýär. Iň kiçi ol SSR döwründe öndürilende şowat iň kiçi pul birlik 1 Kopeyka da. Şo sebäpden Kopeyka lakamy galanmyň. Bu maşin öz döwründe elbetde SSR döwründe çykarylanda millionlarça adamlaryň arzuwy bolan. Bu wagt muny şuňalçyk bedäp klassika edip sürýärler. Daşwyna baka beriň maşiniň serdiň nähil saklanıpdyr. Maşin 78-nji ýylyň maşindir, 1978. Biziň awaz fundamentymyzam ýok daşa. Eni atalarymyzyň ýaş wagty çykan maşinlar bu. Bärde uluraq adamlaram badyr men görýär. Siziň hem ýaşlygyňyzyň maşiny. Nostalgiýa şu wagt ýaşlygyňyzy ýatladandyr. Ýani Titanic bolan obzor etdi. Bu maşin случайно gawatdellik. Oğlanın birinin maşini keni. Bu et saklaptırlar. Serdiň 78-nji ýyldan bäri maşin galypdyr. Häzir salony görkezjek, sürük görkezjek, ýöreýişi da ýa o hayran galdım. Bir işlik motor, 60 ýaş atyn güýji, ýöne o zatlar bir wajyn däl. O döwürde bileňiz de maşin nähili dostupny hemme kişi üçin çykarylan, o SSR döwründe çykarylan maşinler da. Siz ujak maşinin kurgawy obzoruny görensiňiz. Bakasyny sorap ýazjaklar olar, satylýan däldir. Ýöniň soňuna men aýtjak, esini näçe otyr şu maşin. Siz hem häzirden kommentariýa ýazyň, primерно näçe otyr şu maşin esine. Çykdyja edipdir muňa sebäbi bu maşin bir täze däl. Elbetde ontuny manslan ordandyrlar, bir giden raskod edendirler. Muňal wide getirmek üçin. Russiýada muňalyk sürýän gatken, şuňalyk klassika maşinlary imnuş kalpak goýulýandy. 2000 rubl, 2500 rubl men okyan döwürme. Bizem 7-nji, 6-njy sürýärdik de şuňalyk kalpak takýardyk. Şu wagt şuňal dakyp sürüp beren Russiýadaky ulanyrken görýändir. Ýazyn kommentariýada suratlaryny uratsaňyzam bolýa. Ýöne liçka uradyň suratlar. Bäme sizin şäheringizde şuňalçy klassika sürüp berenler. Bu maşin barada bir üýtgeşik aýdyp berýär, wagt ýok oglanlar. Bizde çista ýa-ni bedäp çyk sürmek üçin bilýäňiz. Häzir munda toýa gitsen bolýa, hemme kişiň ünsüni çekde özüni. Opşan maşin özüni üns çekdirjek bolsa, şuňalçyk bir zat düzsen bolýa. Gata bir gymmat däl, ýöne bir gowjasyny tapmaly bolýaňyz da. Çüremedik zat tapýaňyz, ondan soň prinsip şuňalyk video getirmek gaty kyn zat däl, hemem gaty känem çykmaz diýen. Bu maşin 1970-nji ýylyň 1989-njy ýyl aralygyna çykarylandyr SSR'de. SSR daga marka. Çykarylan bir işlik motorda gelýär. Noldan 100 çenli primерно 20 sekund, 60 ýaş at güýji. Rashodam primерно 10 litr 100 kilometre. Ýa-ni sürüp gördümi? Çalaja galyrsaň bolýar o. Gönýör ýa, mesele ýok. Ýöreýiş zat derwetde maşynyň rälini gowy saklapdyrlar. Serdiň oglanlar klassika, hemme zat radnoydur, hemme zat radnoy bolşy serediň. Hemme zat radnoy 78-nji ýyldan bäri nähil saklapdyrlar muny. Özüm hayran. Elbetde aparatura goýulan onsuz bolmaýar bilýäňiz. Aparatura goýulan, bu aparaturalar elbetde zavodga gelmedik. Zavodga maşynda hiç zat ýok. Diňe şu korobka, scepleniýa, gaz, tormoz, boly başga zat ýok. Bu maşynyň howpsuzlygy bilýäňiz nähil pes derejede. O wagt maksimum arzan edilip çykarylan SSR döwründe. Diňe şol hemme şey alyp bilerýär, arzan edilip o döwürde halk bilýäňiz nähil bu baý ýaşan ýok otayda. SSR döwründe şoň üçin hemme kişi işgär, ýogny işläp şo taýda aýlyga derek berilip şoňalyk zat edende. O döwür maşina aljak bolsa bir giden problemalar bar eken. Ejeňiz kakam aýdyp berenler köpüňizde.
Udobstuwa bärde elbetde iň pes derecede näme bilen deňişdirjek men bilemok. Bu maşinler şäher içine kredit diýenlerim bardy. Öň edil bu adam mene kapeka göremok 6-da 7-de kredit berler. Bir sanak galan olaýmasa mene göremok. Siz göreňizmi? Bärde Türkmenistanda kim ýaşaýan bolsa siziň şäheriňizde owaňyzda şuňa kapeka barmy? Mene göremok da bolmaýdy. Men amarda bir sanam görmedim. Ba bolsa siz sokma surutdy. Russiýada okuyanlar siz ýazyp oturbak. Sebäbi sizde kän ol. Aňarda gatken sebäbi o taýda saklanıp kalınanlar barda köpüsüňler gizläp goýan garaja atyp goýa näçe soň çykaryp gymmat baha satýan. Salonjugyna seredin. Bäri elbetde zavodskoy del, soň tiklen bu koja. Ýöne şu öz zavodskoy renkine edilen emmi maksimum zavodskoy sebäbi gatken wagt bolan 78-nji ýylyň elbetde salony ýa-ni sidenýalar awat galmaýa çürek gitdi. Ito biziň ýurdumyz ysy. Sidenýasy maksimum prosto edilen edil bir taburetka üstüne bir zat koyulup bilen maça taburetkanın üstüne maça koyulanýar. Wapşa udobstuwa diýen zat ýok. Oturanda süröňde bilemem mene gatken bir mehanika o diýen sürüp bilemem ýöne men üçin gaty ýeňil bolmaly sürmek mesele ýok. Ýaman go sürülýär. Ýöne rul gatagyr. Biz sidenýäs giň öňünden giň oglanlar. Realny oturýan şu seredim. Aýagym spakoýna açyp oturýan. Sidenýä gatyňda bir hilek ýyzy giň. 6-njydan 7-njiden giň bir hil bulan sidenýasy ýanky zat bolan sebäpli olaýmasa sebäbi kuzba şol burdat 6-7 bilýäňi da ütken da ýok ütköşük giňligi şol burdat uduýunlugy giňligi şol burdat da onuň bärde prosion sidenýa gat öňde bolýar ýa da sükşüron bolan oýjanman ýa çeşip bolýam bolýar diýär ondan şondandyr öňde bolansoň giň ay edil şäher düşünýär etden aýlanmak isteňä tol aýdymçyk diňläp baka beriň maşina maşin söýüjü maşynyna men her wagtda aýtjan maşin söýüjü we ulanyjy we iýjiler hem elbetde ýöne abyşny ulanyjy we söýüjü bolýar. Maşin söýüjü maşynyna şu. Häzir 90% adam şuňa alet seretmeýän maşynyna we şuňa alet kellesini agyrtmaýan maşyn üçin. Ya käbirniň wagtam ýok. Bu bilen maşin kesel degen adam munda biz ýalak bolýar, ara maşyn gowy. Ana şuňa adam şuňa saklaýan maşyn. Bagajnik açardy. Bir san goýun suga. 2 onu ber. Yapylşyna seredin. Bolly. Toyota. Center zamok goýulan pultdadyr. Toyota bu da. Bir baka goýulan ýapanok galan atba. Сделано в СССР. Классика всегда в моде. Legenda sürüp görelim. Açar açacağız. Skor barlayaz. Çalış etsen oturan ya. Serdin disciplinen çala dayıran. Öyle. Bönüyor hadi. Mesele yok. O şema bak. Yap şu otur bak korkum. 78-nji ýylyň maşy ýok, tormu tutuşur elbetde ama aňarakda tutýar elbetde. Häzir bärde olanlar nollan 100 nollan 60 10 saat barla oturmur biz. Ýöne meselen görkezlerinde ýöreşini. Ýöreş elbetde 4 skor. Elbetde tormu tutujylygy özüne ora bolýar. Maşynyň gowy seredilen hemme zady ba, hemme zady edilen, hemme rashodny çalşylan wagtly. Şeýle motoruny ütköşük ses ýok maşynyň. Ana ikinji skorda şu ýöründe. Ýöre ikinji skorda. Lüft bolýarny bularda, bilýäňmi bu maşynlarda şeýle boşluk. Köpüňizde menden has kiçoğlanlar, siz amyň ýal maşyn sürmem görenlersiňiz. Öňkü köne maşynlarda lüft bolýardy şuňalak. Köpüňizde Toyota'da sürüp öwrenen. Bärde Serado diýilýärdi şuňa. Patsos, karoç çekilýänler, onam ýadyňyza çykarmaň. Öňkü maşynlarda bu näme diýip soramaň. Da kapoda basyp görkezde, kapoda açyp görkezjek. Bärde karburatordyr oglanlar. Injektor da ýok, o döwürde. Patsos mawy gyzdyrýançaň şunu çekip durýan. Öçmedi adam. Toyota sürüp öwrenenjeler. Öňkü döwrüň
maşin sürjek bolşy, gat kötenje. Yo, alam da krede ba. Aydımcık açıp sürülýän ne bulasy? Şoňa açyk aydymçyk açyp sürülýän maşin bu. Gat sürmelär bu maşinlar çysta käwat çykyp aýlanmak üçin bu maşin. Bu da o. Dalnyny ýakkan ýerde pavorotny ýakjak. Pavorotny ýakayın. Näder şoň birinji skordan ýöreýişini görke däilmi? Elbetde ýöreýişi. Özüne görä. Ta ýylyna seredin, näçinji ýylyň maşin bu? Näder daşyndan hem görke däil, makkadyr, allyň daşardan. Ýöreýişi, elbetde la. Ay bu maşin gatken basmaýarlar, kösemäncik sürmerler, o ýyl sebäbi. Könüje de. Ýöne polibon motor korobka oňurlandyr sebäbi gaty gowy. Şey diýip çyk goýýas. Gelişdim bana. Like ýatyn, çykarmaň like. Elbetde. Odan esimi. Şu da açar, diňe kapekada ba. Näme şu ýazyn kommentariýada uranlar. Hökma suratda. Näme şu da? Başga maşinde görmersiňiz. Ene kapekada ba. Motordan görkezýin size. SSR döwrüniň mehanizmi. Ana ulanlar motory serdiň maşinaň näli diýen sasýanyada karburatordur şu. Sebäbi biz görýän ýaş oglanlar kän eken men haýran alym. Ýaş oglanlar gatken onuň olurja Toyota'da da ýa täze maşinlarda sürüp öwrenenler. Bärde serdiň şunlar karburator diýip bir zatdadyr. Kakaňyzdan soran aýdyp berer näme diýini. Ana şuňalyk burçluk motor oglanlar. Ýa-am aýtdym 60 ýaşatyn güýji nolan ýüzeçennem. 20 sekund ola wažny zat del, gatken zat ola nolan ýüzeçenni. Babzorun prosmotr az bolupdylar, sebäbi bu maşin bilmeýänler kändir. Ya edil bu maşin alas gelip arzu edip berýän azdyr. Ýöne bu bizinni, ýa öňümizden çykdy, hemen ijänçe sasýanyada maşin tüýjüň maşinlygyny görüp şondan abzor etdik muny. Bärde bir ütköşük aýdyp berer adam ýok. Ýöne köpüňiziň ýaşlygyny ýatladandyr. Palibomu. Şeýle bolsa hökma suratda laýyk goýun. Ana şuňa abzor bolanlar. Kapeka barada näme aýdyp bermek bolsam, kommentariýa siz üçin açyk. Kimin atasynda, kakasynda şuňarçy kapeka bardy. Ýazyn hökma suratda ýa ula adamlar bar bolsa men görýän siziň özüňizde bolanlar şuňalyk kapeka ýazyn. Ýaşlygyňyzy ýatlatdym, hökma suratda ýazyn. Käbiriňiz şuňal maşina sürüp öwrenenler badyr men galyk. Şuňalyk orsun maşina sürüp öwrenip bilen. Daimda wad, onda wad, munda wad aşeýip alyp sürüp. Ol bir wideomda da aýtdym, alqaççalyk diýip, alqaç berler. Ala o gal alqaçyp şarp giýip şeýip öwrenen adamlar biz başyla. Göňüňize ýarandyr diýip pikir edýän abzor oglanlar laýyk goýun, kommentariýa ýazyň, dostuňyz paýdasyň. Kim şuňalçyk bir näle diýen antikvariat maşin isleýän bolsa, klasika, retro maşin isleýän bolsa, şeýdip bir käwatçyk sürüp, käwatçyk şuňa aýlanmana çykmak üçin elbetde maşin edil ýankal etmek üçin, edil ýöne bir günne sürüp eýlek-beýlek işlerini bitirjek bolsa, o maşin däl bu uje bilen wagty geçenler, düşünýän. Ýöne çysta ýankaly, keyp üçin käwatçyk. Aýdym açyp çyk aýlanmak isleýän bar bolsa, nesip etsin size almak, gowjap saklamak. Bu maşiniň özü eýesine $2000 otýar. Primärne plus minus $2000 otýar. Satylan maşin özü üçin ýöne käwatçyk aýlanýar. Mene bir şuňalyk bir da çykararym kandy pikir edýän. Çykaralyňmy şuňalyk bir da taýynalyňmy we näme maşin taýynalyň ýöne ardanrak bolsun hökma suratda ýazyn kommentariýada. Iň esasy adam janyňy sag bolsun. Galyn zat bolar.